Türkmenistanyň Gündogor tebitindäki orta mekdeplerinde okuwçylaryň ahlak terbiyesi bilen baglanşykly işler ýene-de güýçlendi. Mekdeplerde bilim bölümleriniň polisiýanyň we aýallar geňeşleriniň wekilleriniň gatnaşmagynda ýygnyklar geçirilýär. Resmiýetiň pikiriçe, sosial ulgamlar we daşary ýurt telekanallary okuwçylaryň ahlak häsiýetine ýaramaz täsir edýär. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, resmiýetler sebitdäki mekdeplerde gyýylaryň ahlak häsiýetine üns artdyrmagynyň sebäbini orta mekdeplerde okuwçy gyýylaryň göwreli bolmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi bilen baglaşdyrýarlar. Olar hususanda Liwap vilayatynyň Sayat etrafynda ona gola işeýle ýagdaýyň ýüze çykanlygyny aýdýarlar. Şunuň bilen baglylykda hepdäniň başynda Farap we Çärji etraplarynyň ençeme mektebinde gyýylaryň ahlak terbiyesine bagyşlanan ýygnaklar geçirildi. Duşuklara okuwçylar etrap bilimi işgärleri, polisiýa işgärleri we yerli aýal guramalarynyň wekilleri gatnaşdy. Bu arada Azatlyň yerli habarçylary 28-nji ýanwarda habar berdiler. Duşuklarda internetiň we sosial ulgamlaryň şeýle hem daşary ýurt telewizionynyň çağılaryň ahlak häsiýetine ziýanly täsiri barada gurrun edilýär we munyň öňüni almak çäreleri ara alynıp maslahatlaşylýar. Çykyş eden resmiýetler rus we türk telewizionyasynda görkezilýän filmleriň we gepleşikleriň çağılaryň terbiýesi üçin ýaramazdygyny aýtdylar, diýip anonim gürleşen Çeşmämez aýdýar. Onuň sözlerine görä, ýygnaklarda okuwçylaryň sosial ulgamlara girmeginiň öňüni almak üçin esasy çäreler hökmünde gadagançylyklar we gorkuzmalar teklip edilýär. Farapda geçirilen ýygnaklaryň birinde oňa gatnaşan polisiýa işgäri orta mektep okuwçy gyýylaryny maskaralap we kemsirip başladylar. Şeýle hem TikTok ulananlygy üçin olary 10 günlük tutsaglyk bilen gorkuzdylar diýip Çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosy Liwap vilayatynyň bilim edaralarynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi görnüşde düşündiriş alyp bilmedi. TikTok we Instagram ýaly sosial ulgamlaryň meşhurlygy Türkmen ýaşlarynyň şol sanda mektep okuwçylarynyň arasynda artýarka, ýurdun häkimetleri köpçüligiň internete girmegine berk gözewçilik etmegini we VPN-ni petiklemek tinançyklaryny dowam etdirýärler. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan mugallimleriň pikiriçe, okuwçylaryň ahlak terbiyesi baradaky häzirki kampaniýanyň esasy maksady orta mektep okuwçylarynyň arasynda gyýylaryň göwreli bolmak problemasy bilen baglanşykly däldi. Eýsem häkimetleriň türkmen ýaşlarynyň arasynda sosial ulgamlaryň meşhurlygynyň öňüni almak tinançygy bilen baglanşykly. Mugallimler häzirki wagtda çağalary terbiyelemek meselesiniň ähmiýetiniň hasta ýitileşenligini bellädiler. Ykdysady çökünlük we agyrlaşan sosial problemalar has köp çağanyň ünsüz galmagyna getirýär. Köp maşgala zordan gün görýär. Daşary ýurtda işlemäge mejbur bolan enatalar köplenç öz çağalaryny garyndaşlary we garry enatalary bilen galdyrýarlar. Bu ýagdaýda mektep olaryň terbiyesine uly täsir edýär. Şol bir wagtyň özünde de bilim resmiýetleri mekteplerde berilýän bilimiň hili we mugallimleriň hünär derejesi meselesine degmeýärler. Türkmenistanda orta mektep okuwçylarynyň ahlak häsiýetine bagyşlanan ýygnaklar tutuş ýurt boýunça ýygyderli geçirilýär. Duşugy gurnaýjylar mugallimleri we mektep okuwçylaryny ahlakly bolmaga berk duýduruş berýärler. Okuwçylaryň we mugallimleriň daş keşfine hem köp üns berilýär. Aýal gyýylara kış mövsüminde gyýsy penjek, kostyum we ýupka giýmezlik barada duýduruş berilýär. Emeli kirpikleri gyýsy saç we ony renklemek gadagan edilýär. Okuwçylaryň çilim çekmezligine gözewçilik edilýär. Käbir ýagdaýlarda sapak wagtynda sakkys çeýneme üçin jeza berilýär. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri okuwçylaryň ahlagyna we daş keşfine degişli talaplar we häkimetleriň bu mesele boýunça alyp barýan işleri barada maglumat bermeýärler.